Dördünji jelese Jewabiýe şübhat tewessulun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğullarım, inşallah bilefte bugünkü jelesede ahyrky jelesemiz Jewabiýe şübhat tewessuldan. Jewabiýe nämenki bir musulman ahun Hafyzy Kuran bolup mantagada din diýanatyň hakynda bir köp adam daş-töweregine üýşüp diýanatyň hakynda zähmet çekip beren adamlaň biri tewessulyň hakynda bir sohanranysyny fezaý mejazyda höwre gaty pagş edipdirler. Otam o sesde bize gelip ýetdi. Biz hem gördük ki şu Hudaýyň bendesiniň aýtýan gürrüňi Gynansak-da, Hanefi mezhebe set derset-de, belki hezar derset ters. Mejbur bolduk, şo mebna bilen ne bar ahim şu hakynda gürrüň bermek boldy, bermekli boldy. Umuman aýdylýan gürrüň şi ki, şu zatlary siz baryp gürrüň edeňizde bolmaýar. Musulman dogan barmana goýan akla. Bir tarap näçe ýyl mundan owal, çizi der hududy 7 ýyl ila 8 ýyl mundan owal men bardym. Öňki jelsede şu gürrüňi aýtdym-da men. Alajan hakynda gürrüňdeş bolmana bardyk. Şo bir baramyz, dige bizi hüjräň gapysyna eltmediler. Şu wagtda Türkmensährada şeýle. Indi bagan oturyp gürrüňdeş bolmaly bolsa, Hanefi mezhebiň mebnasy bilen biz her bir alym bolsun, her kimiki bagan mantygada ulakan tagsyr diýip tanylýar, biz hakykaty düşünmeden çürim we öz bilýän zatlarymyzy aýdyp-da oturyşmadan üçin biz teýýar, biz şoňa bir hiç çekirgijigimiz ýok. Çünki biz bagan hakyň ýerinde musulman dogan. Biz şi hakyň ýüzüne çykan, hak ýüze gelip, Adamlar hakyky iman ämal bilen bolmaklygyny söýýäs. We şol hakykaty biz şoňa düşünipdiris, şu orta gelsin diýip, öz adymyzy, abraýymyzy, mugyýetimizi we çebesa jany taýdan biziň tehdit bolmaklygyna sebäp bolýar. Bu ölüm bir ölüm, haçan geljegini Allah Taala bilýär. We umyt bar Hudaý tebarek we taala biziň janymyzy şu öz diýanatyna zähmet çekip bereniniň arasynda alsyn. O musulman doganym özi tewessülüň hakynda üç täne şony bölek edip, awalkysy ki men şoň hakynda gürrüň berdim. Elbetde ony üçlenji bölekde getiripdir öz gürrüňinde hormat diýip aýtmaklyk ki awalky jelsede oň gürrüňi geçdi. Ikilenji muretde şu boldy ki şu Hudaýdan gaýryny çagyrýan adamlar Butperestler bolsun, her kim bolsun, şony Hudaý ýalak bir bilmeklik, aýa şeýle bir akyda dogrumy ýa dogry dälmi, ol ikilenji jelese gürrüň bolup geçdi ki, hiç bir muşrik, hiç bir butperest, hiç bir Hudaýdan gaýryny çagyrýan Adam aleyhissalatu vesselamdan ta şu güne çenli şu öz çagyrýanlaryny, sygynýanlaryny, ybadat etýänlerini, mabut bilýänlerini Allah Taala bilen ylmynda, gudratynda, bilminde Muny bir bilmeýänligi belli boldy. Hemçinaniki Ymam Fakretdin Razy rahmetullahi aleý Tefsiri Kebirde 74-nji aýat Sure En'amyň matähtinde I'lem ennehu leýse fil alemi ahadun yuthbitu lillahi şeriken yusawihi fil wujudi wal ilmi wal kudrati wal hikme we hada mimma lem Ýujed ilel an. Şu wada çenli bir tapylan zat däl ki Hudaý Taala bilen bir bilsin özünden Allah Taaladan gaýryny çagyrýarlar diýip aýtdy. We üçlenji gürrüňde öten agşamky bagşy öten agşamky ýalançy bolmaýyn. Geçen jelesedäki gürrüň. Öten agşam biziň terjime Kuranymyz bardy. Geçen jelesedäki üçlenji gürrüňde şuňsuna boldy ki bir adam daşdan çagyrsa. Ýa falany, ýa falany, ki men bir Hanefi mezhebiň ulamalarynyň aýdan kefini okyp berdim ki şuňa şirah, sirahatan nauzbillah şirk diýipdirler. We ne bimana nauzbillah müşrik diýmekdir. Şu amal bir şirki amel. Hemçinen ki riya da bir şirki amel, emma tarapy müşrik diýilmeýär. Bu da bir şirki amel musulman dogan ümmetde. Çünki bir tawili ba, bir tawjihi ba. Şu taýdan nauzubilla musulmana kafir ýa muşrik diýip agzyňa alamaly däl. We derzemin şu musulman doganymyzyň şu aýtmaklygy kesen ýa Behawetdin ýa Halet Nebi ýa falan diýip çagyrmaklyk we niýetiň-de şoňa aýtmaklyk ki ol Hudaýdan dilesin Hanefi mezhebiň ulamalary daşdan çagyrmaklykda ki kullen Allame Leknewi rahmetullahi aleý hada rajulun fasidul akida bel yuhşa aleyhil kufr diýdi. O näme diýip fe inne sema'al awliya Fe inne sema'al awliya en-nida'a min ba'idin leýse bi-sabitin. Daşdan öwliýalaryň zatdan çagyranda eşitmekligi bilkul sabyt däl diýen Sabyt däl zady, o kimiň hakynda sabyt? Allah tebarek we taala Rabbym şoň hakynda sabyt. Rabbym Allah tebarek we taalaň gelip şol has sypatynda sen haýsy bir mahlugy gelip-de barasyn, o-da her ýerden her kimiň sesini eşidýär diýmeklik. Ol ol eşidýär diýip aýdaňda her kimdi her ýerden çagyryp du, hemmesiniň etigaty şu bolmaklyk şo-da meň sesimi eşidýär, maňa doga edip berýär, özi ýetişýär diýmeklik. Muňa näme diýdi? Bu bir nauzubilla serahaten şirk çünki Hudaý tebarek we taala şol sypaty hassasy ki hemme ýerden eşitmekligi, hemme zady bilmeklik şoňa has. Şony nauzubilla bir mahluga gaýyl bolup duran adam bol. We geçen jelesede men sureýe Ahkafyň 5-nji 6-njy aýatyny okydym. Şo tada bir şöbhe bar, men sen şoňa jogap bereýin. Dördünji gürrüňimize girjek bolýan, inşallah ahyrky gürrüň şuň hakynda. Dördünji gürrüňimiz baryp-da bir adam gabryň başynda baryp, ýa falany sen ýetişewer diýmekde, ola nauzubilla küllen barahym bir akydasy taýdan bir harap zat. Ýok, eý, falany, sen-de Hudaýdan doga edewer diýip, gabryň başynda aýtmaklyk, sen-de diläwer diýmeklik, şuň hakynda Ehli Himmeteň ulamalar näme diýipdir? Geçenki jelesede bir Hudaýa sygynmaklygyň hakynda men aýaty Kuran okydym. Wa men azallu mimmen yed'u min dunillah kim gomrahrak ol bir adamdan ki Allahdan gaýryny çagyrýar, kömek isläp, Men la ýestejibu lehu ila ýewmil kyýame birini çagyrýar, ki şoňa jogap bermeýär ta kyýamat güne çenli. We hum an duaihim gafilun näme diýip jogap bermeýärler? Çünki çagyrylýanlar Isa aleyhisselam bolsun, Uzeýr aleyhisselam bolsun, perişdeler bolsun, pygamberler bolsun, ölüp giden adamlar bolsun, bu çagyrylýanlardan gafilun. Gafyl olar diýýär Allah Taala. Habar ýoklugyny gürrüň boldy. Isa aleyhisselamyň men gürrüňini aýtdym. Ki Isa aleyhisselam da şu tada näme diýdi? Ki şi Allah Taala'dan bagşla. Isa aleyhisselam şu tada gürrüň boldy. Ki Isa aleyhisselam erti kıyamet günü öz çagyrýanlaryndan, ýalbarýanlaryndan, o şen elah bilýänlerden näme diýdi? Meniň habarym ýok diýip aýtdy. Şu tada indi biziň musulman ulama doganlarymyň bir bir salýan şöbhesi bar şu tada. Bir şöbhe oklapdyrlar orta. O-da min dunillah, Allahdan gaýryny çagyrmaly däl diýen aýatlary okaýaňda, Allahdan gaýryny sygynmaly däl diýen aýatlary okaýaňda, bu diýe botlaň hakynda bu diýe. Bu diýe öwliýalaň, pirleň, pygamberleň hakynda däl diýip, şuny öňe sürýärdi. Men näçe adres okyp, men siz musulman doganlarym baryň tahkyk ediň, men şu aýtýan ýerlerimi gözläň. Aýa şu wagan siziň şu aýtýan jireňiz. Tefsir Sawida 2-nji jiltde 54-nji sefesinde 122-nji aýat Sure En'amda gelipdir. Bir kaida, bir usul bar. Innemel ibretu li umumul lafz la li hususis sebeb. Ibret, ýani wagty sen bir zat aýatdan bir mana çykarmak bolýan, fetwa bermek bolýan diýipdir. Şu tada şu lafz şu bar ahim innemel ibretu li umumul lafz, şu lafzyň amlygyna diýipdir. Ýani bir lafz lafz am gelipdir. Min dunillah Allahdan gaýry ibadet etme, sygynma, çagyrma, dileme diýipdir Hudaý Taala. Şi gaýdy usuly ehnaf şi soňky Nurul Enwarda 68-nji sefesinde we Fawzul Kebirde Allama Şahulillah Dehli rahmetullahi ýazan kitabynda 93-nji sefesinde we Merkatda jildi 2 104-nji sefesinde şu kaide geligili. Ki innemel ibretu li umumul lafz. Etibar nämäň mebnasyna? Lafzyň amlygyna diýipdir. Lafz am bolandan sonra gelip men bak falan zadyň hakyny inipdir, bu botuň hakyny inipdir, obuň hakyny inipdir, bumuň hakyny inipdir diýip şony has etmeklik musulman dogan bir ýalňyş. We şoň hakyny Allah Musawi rahmetullahi aleyh Sure En'am 122-nji aýatyň mahyýetinde aýdypdyr. Ve kullu ayetin waradat fi demmil kuffar Allah Musawi rahmetullahi aýdypdyr ki, her bir aýa ki kafirleň mazemmetiniň hakynda ýokdur. Kafirleri ýokuş görmekligiň hakynda, kafirleň imanyny, etigadyny, amalyny ýokuş görmekligiň hakynda gelipdir. Şo öz aşagyna çekip getirýär kimi im günäkär imanly adamlar diýipdir. Çünki aýat am diýipdir, fakat baran kafirleň hakynda bolup galmaýar diýipdir. Hemçinan ki, ýene-de jeldi 215-nji sefesinde Sure Aly Imranyň 64-nji aýatynyň aşagynda Kul ýa ehlel kitab ta'alu ila kelimetin sawain beýnena we beýnekum aşagynda şoň hakynda aýtýar ala innaha tajurru bideyniha ala men yüşrik billah gaýrahu minel muslimin. Şu aýat öz içine alýar, kim alýar? Ol bir zeif günäkär musulmanlar ki, Hudaý Taala şirk getiripdirler. Şu aýa şony da bar hem içine alýar. Aýat kim hakynda inipdir? Aýat kafirlaň, kafirlaň hakynda inen aýat. We şoňa meňzeş musulman dogan eger men adres bermek bolsam siz tefsir mezherini gözläň. Şu tefsir mezheri ki ýaman aýaty Kuran okydym we men adallu mimmen yed'u min dunillah. Kim gomrahrak ol bir adamdan ki Allahdan gaýry çagyrýar, şu min dunillah Allahdan gaýry Allah mezheri rahmetullah edipdir. Li'ennaha imma jimadatun. Şu Hudaýdan gaýry ýa daşlar ki botlar we la yesma'u la yaqil. Ki eşden aklar, düşünen aklar. We imma ibadun musakharun. Emma bir bendeleri bar ki Hudaý Tagalaň manakyň tesgirinde, Hudaý Tagalaň gudratynda müştagiluna bi ahwalihim. Olar öz hal ahwalatlary bilen manakyň meşgul, öz jennetleri bilen, öz hurly gyzlary bilen, öz seýre syýahatlary bilen jennete meşgul. Kim ýaly? Ki Isa we Uzeyr wal malaikatu aleyhimussalatu vesselam. Müştagiluna şil Gürrüň şuň üstüne, ki şu aýat bar ahim, öz içine alýar diýipdir. Kim kimi? Isa aleyhisselamy, Ozer aleyhisselamy, wal melaike perişdeleri bar ahim, öz içine alyp da bar ahim. Şu suratynda şu lafz näme? Am, amlyk derekine botlara da bolýar, Isa aleyhisselam da bolýar, Ozer aleyhisselam da bolýar, perişdeler de bolýar diýipdir. Mundan da güýçlüräk bir delil bereýin. Tamamy tefsir haý bar, ähli sünnet bardan göden. Ýani bir tefsir eger şu ýazgysyz bolsa, siz gelen men ýakam tutagyň. 56-njy aýat, 57-nji aýat, Sure-i Esra, ýa oňa näme diýerler? Sure-i Beni Israil diýerler. Ten şu tada Allah tebarek we taala aýdan aýaty bar. Kul ud'ullezine za'amtum min dunihi Aýt eý pygamber şu kafirlere, müşriklere ud'u çagyryň. Ellezine za'amtum min dunihi olary ki siz güman etýärsiňiz Allahdan gaýry dady ýetişýär, ferýady ýetişýär diýip, şu min dunihi Allahdan gaýry kim şo? Tefsiri icmai ehli sünnet, Isa aleyhisselam, Ozer aleyhisselam, fereştele, jyllan hakyndadyr. Hemme müfessirani ehli sünnet, musulman dogan, şuny şu forum düşünipdirler. O zaman siz musulman doganlarymyzyň, muhterem ulama doganlarym, siz bardan gözläň, şu min dunihi Allahdan gaýry diýeňde fakat bota bolýar diýmekligiň musulman dogan tefsiri Ijmai ehli sünnet wel jemaat we mezhebiň gürrüňde dört mezhep ehli sünnet wel jemaatyň tamam tefsirlerini gitseň gözläň, eger şu tefsirden başga şeýle bir tefsir tapsaň musulman dogan. Isa aleyhisselam min dunihi Allahdan gaýry, Uzair aleyhisselam Allahdan gaýry, ferişdeler Allahdan gaýry, jynlar Allahdan gaýry, Allah Taaladan başga hemme kişi Allahdan gaýry bolarda. Şu tefsirde syrahatyn gelipdir. Otam şu taýdan Şuny awam musulman doganlarymyza şeý diýip aýtmaklyk, hä şeýle şeýle şi, bu barahym bu fakat botlaň hakyna diýmeklik, bu musulman dogan gaty bir ýalňyş. Hop indi baraýly öz gürrüňimize. Gürrüňimiz gabryň ýakyndan baryp bir çagyrsa, eý falany, eý falany, eý falany, sen ýetişewer diýmekde, o ki nauzbillah ki ol ki sıradan beter bir hatarnak zat. Sen ýetişewür diýseň, şu älem-jahanda öli gelip bir iş etýär diýmeklik, inäle kim Allama Şami rahmetullahi aleyh men fetwasyny okyp bereýin. Allama Şami rahmetullahi baryň okyň. El Bahrur Raýykda da bar, Kitab-ı Sawmda, Reddül Muhtarda da Kitab-ı Sawmda bar. Babun Nadr ellezî yekau lil amwat diýip bir bab bardyr. Şo tada bir am musulmanyň marahim üstüne gürrüň edipdir. Bir am musulman barýar bir gabryň başyna. Bir zadyny ýitiripdirmi? Onam şoňa, Eý falany, eý seýidim, eý meniň başlygym, şeýle-şeýle, men falan zadymy ýitirip, bir zady ýitiripdir, falan zady tapylsa, ýa meridim şefa berilse, ýa falan-falan edilse, men saňa nezr etýän, ki barahym, şeýle-şeýle diýip barahym öz nezrini aýtýar şo zada. Allama Şami rahmetullahi aleý, Batylun we haramun, eden işi batyl, eden işi haram diýipdir. Näme diýip? Lewujuhin, näçe zat derekli işi batyla haram diýip. Owalkyn bir näme? Ennehu nezr li mahlukin. Bir mahluka nezr etdi. Wen nezr lil mahluk la yejuzu. Mahluka nezr etmeklik caiz de. Liennehu ibadetun. Ibadatçy diýipdir. Wen nezr lil wel ibadatu lil mahluk. Ibadat da nauzbillah mahlukdan çyn bolmaýar. Odam şu taýda wede şi biziň Hanefi mezhebi fukahalary baryp bir adam gabryň ýaşynda barypdy barahym şony çagyranda oň özünden dilänaga şoňa nezr edipdi. Şoňa nezirini, welinki şony elah bilenak, mabut bilenak, Hudaý bilen deň bilenak, ýene bir zat bilenak, şo nezir etmekligine barahym ibadat diýip du. Muhterem Ahmet ahun Gurbanpuri kesen gelip kitabyny ýazýarsyň, hetmin elah bilmeli, elah bileňde ibadat bolýan bolsa, hinälik hem şu nezir edip du, şu nezir tarapda elah de bilenak, näme biz ulamalarymyz şoňa barahym ibadat diýip aýdypdyrlar. Bu bir zemni gürrüň mundan barahym ulama doganlarym bille galyň. Onam şu taýdan Allama Şami rahmetullahi aleý Ştada bir adam baryp gabryň başynda eý falany, eý falany çagyrýar, şonda aýdypdyr, Ennehu in zanne, eger şol gümän etse, şol çagyryp duran adam gabryň başynda baryp, eý falany, eý falany, men falan adam baryň tapylsa, men şol saňa nezr etjek, falan etjek diýip, şo gümän etse, şu ýagyn ýüreginde bolsa, şu duýgy ýüreginde bolsa, şu düşüm ýüreginde bolsa, ki ennel meýite ýeteserrafu fil umur dunallahi taala, Ölen adam Allahdan gaýry şu älemden teserruf etýär, ony getirýär, muny getirýär, iş bitirýär diýip barahym, öli adamdan etigady bolsa, we etigadu zalika kufrun, nauzbillah, şu etigat kufr diýipdir Hudaý saklasyn. Wal meýitu la ýemliku diýýär. Öliň elinde hiç zat ýok. Musulman dogan öli adam öz jenneti bilen. Öz howur-gyzlar bilen olar menden senden näme habar bar? Onsoň şu taýdan şu gabryň başynda-da baryp-da barahym, eý falany diýip-de barahym şondan bara hantama bolmaklyk we şoň hakynda şol bir iş etýär diýip bara etikat bolmaklyk musulman dogançyňa biziň Hanefi mezhebiň ulamalary näme diýipdirler? Kofr diýipdirler. Ýani we-de şu an men kitapdan okyp durun, Hanefi mezhebiň fykhyndan okyp otyryn. Siz-de getiriň, siz mutäessifan okan ýalňyşyňyzy Kurandan, hadysdan özüň istinbata şahsy etýärsiňiz. Kuran Magtymgulyň kitaby dä, hadys Magtymgulyň kitaby dä. Rabbym Allah tebarek we şony iberipdir. Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem şony açyklapdyr. Tabein, sahaba, tabein, tabi tabein. Arka arka şu din bize gelipdir musulman dogan. Diýanatda şu yzy gözleme bolar. Biziň aýtýan kemimiz eger şol gadym selefi salyhymyzy terk eden musulman dogan bizi bir gaty bir günäkärçilik oklaýan zatdyr. Bu boldy näme hakynda? Şuň hakynda. Siz ýani wada şuny aýtjakym. Siz de getirin kitapdan okyp beriň şuny. Siziň mutäessifana iki gepleseňiz Kuran, hadys. Siz dogry wahhabiliň bolsun alyp barýan ýoluňda. Bir zat bize wahhabi diýýärsiňiz. Sen şu wahhabi diýen adamlaryňyz mezhebe durmany Kurandan hadysdan özleri istinbata şahsy edip şu bela müptela bolugly kebarahym kän günäkärçilige sebäp bolugly. Siziň de gürrüňiz şo bolugly. Siz Kuran bilen hadys bilen öz düşünişiňize görä öwreligli. Keşi mutäessifana dogry wahhabiliň gal musulman dogan. Inälekem Allama Rafi rahmetullahi aleý Reddul Muhtaryň haşiýesi bar Allama Rafiňki. Reddul Muhtarda Bab Ziýaratul Kubur Allama Rafi rahmetullahi aleý Allama Şamyň Reddul Muhtaryna bir haşiýe ýazan adam. O hem bir gabrystan zyýarata gitmekden hakynda aýdyp gürrüň etýär ki, barmaklyk mustahap zat. Sogabyny näparyň bagyşlamaly, Kuran näparyň okymaly, salawat okaýarsyň, sogabyny bagyşlaýarsyň. Şularyň hakynda gürrüň edip, soňram näme diýipdir gabryň başynda? Ve yes'elu hajetehu min Rabbihi Teala wahdehu. Hajatyny kimden dilär? Ýeke şol Zaty Mukaddes Allah Tebarek we Taaladan dilär diýýär. Ve la yekulu aýtmar, beý diýmeliler, ýa sahibel kabr, eý gabryň eýesi, ýa fulan, eý falan öwliýa, falan pir, falany, iqdi hajeti, ew selha min Allahi Teala, sen meň hajatymy bitirewer diýip aýtmaly. Ýa, sen Hudaýdan doga et diýip aýtmaly däl. Ew kun şefi'an indallahi teala diýip aýtmaly däl. Bu zatlar hylafy şerg. Bel ýekulu ýa men la şerike fi hukmihi ahadan. Eý zat ki sen öz hukmuňda hiç kim şerik karar bermeýärsiň. Iqdi hajati hazihi wahidan kema halaktani wahidan. Hemçinen ki ýa Allah meni tek tenha eneň wujudyndan şu dünýä getirdiň. Ýa Allah, hemçinen ki sen özüň munferit zat, hemçinen ki sen ýeke-täk bir zat. Ýa Rabbi Allah, Iqdi hajati hazihi wahidan kema halaktani wahidan. Ýa Allah, sen tek-tenha özüň şu meň ýekeje hajatymy ýa Rabbel Alemin bitirip berewer diýip tebarahym şo tada kimden dilär diýä? Allah tebarek we taaladan dilär. We o suratynda barahym ki nauzbillah baryp tebarahym sen doga edip ber, sen falan edip ber. Beýle bir zat gabryň başynda musulman dogan be hiç ondan aýtmak dogry däl. Bu ýaňky iki däne kitap Hanefi mezhebiň ulamalar boldy. Allama Fahreddin Razi rahmetullahi aleyh Şafii mezhebiň başlyklary. Şon şu mantagada pirini Şafii tutup, Şafiiň yzyny tutup gelenler-de bar. Oşoň gabrynyň daşyna bir akja bir zat geýdirip, oň gapdalyndan atyrjyk guýup, oň gabrynyň başyna baryp, indi bilmeýän gabrynda atyryň ysy gelýän bir zat, sen geljekde gözle, şyň yzy näme fitnä barýar musulman doganym. Şyň aňyrsynda bir fitne bar. Sen şu hesap et öde, eger şu gabryň hakynda nägadar pygamberler gorkupdyrlar. Ady köpi 124 müň pygamber bar. Şularyň gabyrlary nirde? Şularyň gabyrlarynyň nirdeligi belli däl. Bir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň gabry, bir de Hazreti İbrahim Halilullahyň gabry, gabry ki Beytul Mukaddesi barahim, şol barahim Şäher El-Halil diýen ýerde belli-belli pygamberleriň gabry nirdeligi belli. Galan gabyrlaryň nirdeligi belli däl. O näme diýip? Çünki şu gabry ýakynlaşylanda, şu ýagdaýlar bolanda, şuň yzy telekä barýar musulman dogan. Men nauzbillah gabrystana barmaly däl diýdigim däl-ä. Emma şu zatlardan gaty göwräni çekmeli. Simaý Faruk Azamda men okydym. Hazreti Ömer radiyallahu anh hakynda Molla Abdullah Ahmed diýen rahmetullahi aleyh Kürt ulama doganlarymyzdan kitap ýazypdyr. We şonda diýä, şu diýä Bagdatda şu wakalarda Şam Suriýe taraplarda bir däne gabyr tap gabyr tapylypdyr diýä. Bir däne gabyr tapylypdyr. Şu gabryň üstüne Daniýal aleyhisselam ýazyldy. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a name ýazdylar. Ýa Emirül Mu'minin şeýle şeýle bir bir däne gabyr tapdyk. Munda da şüperim Daniýal aleyhisselam ýazyldy. Adamlar mundan ýagyn dileýärler. Mun näme etmeli? Hazreti Ömer näme diýse gowşada. Näme dessur beripdir göre? Şola seddel lezzeraýy diýip bir gürrüň bar. Bir zat iki dogry zat. Bir pygamberiň gabryny zyýarata barmadan gowy zat barmy? Pygamberiň gabrynyň zyýaratyna baryp-da barahym Esselamu aleýkum diýip-de gabrystan çetine girmekde şonda sogap zat barmy? Şuň özi bir mübarek ynsan näme Hudaý Tagalaň pygamberiniň gabrynyň ýanyna barmaklyk. Muňa kimiň şeki bar? Emma Hazreti Ömer razyýallahu anhu dini feraseti nagadar daşy gözleýär. Bir zat ike jaiz zat, emma şuň i telekä barjak bolsa, şuny dogruda edip goýupdyrlar. Şolar şuny düşünipdirler. Biziň fukahalarymyz şuny düşünipdir musulman dogan. Ki gynansak-da siz şuny düşüniňsiz. Şonda Hazreti Umar radıyallahu anh destur berýär, gijäň garaňkysynda ýa 12 däne ýa 20 däne bir zat çukur, palança çukur gazyň, eltden birine gömüň, niredeligini hiç kim bilmesin diýipdir. O näme diýip? Çünki şuň idi, telekä barýar musulman dogan. Biz bir azat iki adamdan iman etigadyny haraplajak bolup duran zadyň hakynda biz näme gowşak durmaly? Aýa şu Hudaý Taalanyň hökmümi? Ýa Behawetdin, ýa Halet Nebi, ýa Garahun kaka, ýa falan diýip çagyrmaklyk. Ferezen nauzu billah. Eger şu hökmü-de bolýan bolsa, emma şuň ýer telekä barjak bolsa, şuň ýer fesada barjak bolsa, şundan adamlary etme diýip aýtmaklyk gerek. Men öňki jeleselerde aýtdym. Hanefi mezhebiň meger fykynda, fykynda zenanlaryň mesjide barmaklygy dogry däl diýip goýmapdyrlar. Näme diýip şoňa dogry däl diýipdir? Ine ahadis bar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden ahadis bar. Pygamber sallam aýdypdyr: "La temna'u ima Allahi minel mesajid." Allah Taalanyň kenizlerini, ýani zenanalary mesjitden gaýtarmaň. Mesjide barsyn zenanalar diýipdir. Emma soňram fukahalarymyz görüpdir-de, keşi zenanlar üýtgewli. Sahabalar görüpdir, zenanlar öňki zenanlar dä. Şulary indi mesjide getirseň işiň fitnä barjak. Şondan soňra köllem belkol üçin baglapdyrlar. Zenanlar mesjide gelmeli diýipdirler. Bir fykhy meseläň yzynda, ki bir kofr şirkiň gürrüň dä. Bir fykhy mesele keşiň yz telekä barjak diýip, şuny şeýdilýän bolsa musulman dogan, siz gelip bu iman etigadyň hakynda ki awala ki bir najaiz zat. Jaiz hem bolsa, şuň yz telekä barjak bolsa, siz näme diýip barahym Hanefi mezhebiň fukahalarynyň tertibinden çykyp, bir gerekgä zatlara, bir yz telekä barjak zatlara barahym siz şu hukm fetwa berip, hawa ýa Behawetdin, ýa Halet Nebi, ýa falan diýip çagyrmaly? Ha, bu da bir agyda zat musulman doganlarym, gawy düşüneýliň muny. Etigadyň şu bolmaly, hawa, men şeý diýemde, ha o Hudaýdan dileýär, o Hudaýa ýalbarýar, o falan etýär diýmeklik musulman dogan, şunyň gaty bir ýalňyş. Beter bir günäkärçilik. Fakretdin Razi rahmetullahi aleyh, Şafi mezhebiň bir usuly kelami ulamalaryndan biri. 18-nji aýat sureýe Ýunusda Allah tebarek we taala şu taýda şeý diýýär. Butperestleň agydasyny aýdypdyr. We ya'budun min dunillah Allahdan gaýry ibadet edýärler müşrikler, kafirler. Ma la yadurruhum bir butlaryň ibadet edýärler ki şulara zerer de bermeýär. We la ýenfe'uhum peýda-da bermeýär. We ýekulune haula aýtýar butperestler şu butla, şufa'auna indallah Allaň ýanynda biziň şefaatçymyz diýip aýtýar. Allah bilen bir bilen agala. Allah bilen deň-de bilen akla. Allah ýalak-da bilen akla. Biz şulara ybadat etýäs. Näme bolsun? Şufa'auna indallah Allaň ýanynda biziň şefaatçymyz bolsun diýip etigatlar barmyşdyr. Näme diýse gowşada? Fakruddin Razi rahmetullahi aleyh. We naziruhu fi hadhihi zaman Şuňa meňzeş diýipdir. Şuň özi-de, ýa misluhu-da, naziruhu. Şunuň manandynda diýipdir. Şuňa meňzeş bolýar. Naziru fi hadiz zaman. Näme bolýar? Alym näme bolupdyr meger? Iştigalu kesirun minel halk. Köp adamlaň meşgul bolmaklygy, bi ta'zimi kuburul akabir, öwliýalaň, enbiýalaň, şuhadalaň gabyrlaryny baryp sylap, oňa suw sepip, şem goýup, gül goýup, ýene bir zat edip, şu formalaň gabyrlaryň daşlaryna aýlanyşyp gezip ýärler. Şu suratynda ala etiqadi ennehum iza azzamu kuburahum wagty ki onuň şu etiqatlary bar diýe ki baryp şonuň gabryny sylag etsek, hormat etsek fe innehum yekununa şufa'a lehum indallah. Şular Hudaý Taala ýanynda bize doga ederler. Biziň gabryny şuny sylap dur, hormat edip dur. Şondan şuparym biz sylar, ha, şuparym şunuň gabyrlaryny sylasak, Hudaý Taala ýanynda biziň şafaatçymyz bolar diýip etiqatlary bar. Şuňa meňzeş diýipdir. Heý şu butperestler näme yaparym? Ybadat etýärler. Hudaý Taala bilen öz aralarynda botlar şefaatçy karar beripdir barahym. Hudaýa diýenini etdirýär diýip barahym etigatlar barmyş dek. Şu suratynda musulman dogan şu-da meňzeşçi diýipdir. Şu-da meňzeş musulman dogan baryp gabryň başyna baryp barahym şeýle gabyrlary sylap, hormat edip gabyr nauzubilla gabra sylag etmeli diýen gürrüň ýok. Ýani bi ehtiram etmeli diýen gürrüň ýok. Emma şuňa Allama Fakreddin Razi rahmetullahi fetwa berip goýupdyr. Ki näme şu bir musulman dogan, şu bir gaty bir ýalňyş zat. Nauzbillah, düşüp dilim alasym gelenak. We şunda Allah aýdyp goýupdyr da, şol pygamber wagtynda kafir müşrikler ki Allahdan gaýry ibadet edip ýerler. Näme diýip musulman adam gelipdi barahym, zahiri suratyny şolara meňzeş bolmaly. Men teşebbeh bi kawmin fehuve minhum. Meňzeş bolmaklyk zahyry taýdan pygamber näh edipdir. Sen gelýärsiň bir zady harap şer zahyry edip dursuň, o taýdan men ýüregim dogry diýmeklik musulman dogan, munyň bir gaty ýalňyş. Otam şo taýdan Karyşan, muhterem hafyzy Kuran, musulman doganym, siz bilen oturyp gürrüň edip bolanak. Siz bilen oturyşyp bolanak, siziň ýanyňda barjak bolsam malahym, reis jemhur Amerikan ýanyna barjak ýalak biz. Elteň dak jan dogan. Ýogsam biz barmana teýýar ki, elteň dak. Goşy barynda millete ýene fetwa berýärsiňiz. Biz de pitadan görüp durus, siz hene hemede ters gepleýärsiň. Muny aýtsaň-da bir ot, aýtmasaň-da bir ot. Aýtsaň-a falany yhtilafyň ýerinde. Biz yhtilafyň ýerinde däl. Siz özüňiz Hanefi mezhebe görä kepläň. Biz näme işimiz bar? Aslan wallahi billahi tallahi. Biz siziň yzyňyza düşmän teýýar. Musulman doganlarym, biz adam yzyna düşürjek bolup beremzok. Biz eger adam yzyna düşürjek bolsak şu gürrüňleri agzamaly bizi. Biz janymyzy hatyr oklap şu gürrüňi agzaýarys. Biz mugyýetimizi hatyr oklap şu gürrüňi agzaýarys. Biz Hudaýdan gorkup şu gürrüňi agzaýarys musulman dogan. Siz geliň Hanefi mezhebi ýördüň. Her bir meseläň hakynda. Siz boluň başlyk türkmen sährada. Biz-de siziň eliňiziň aşagynda dine hytma etjek. Millet dindar bolsun. Millet hudaýlykly bolsun. Ha, millet namaz jemagata gelsin. Millet pygamberiň sünnetine gelsin. Biziň maksadymyz şo. Haçan ölüp gidip, haçan galjagymy de, şu gün ahyrky gün sende giýewse bolamaly. Bir daş şöwnek gepin adamdan näme peýda bar? Otam şu taýdan biziň ulamalarymyz hem şeýle ki, daşdan ölüleri çagyrmaklyk barada hem serahaten fetwa beripdirler. Şirk diýip aýdypdyrlar. Gabryň ýakyndan da barada hem gelip dilemeklik Ýok, ýa falan diýip dilemekde, doga etdirmeklik nauzubilla. Şu-da belkul dogry däl diýipdirler. Elbetde bir zat bar, dykgat ediň şoňa. Daşdan çagyrmaklyga, ýa falany, ýa falany ýetişewer, ony doga etýän bilmeklik, hajat eba bilmeklik, ýagdaýyndan habarly bilmeklik, bular nauzubilla şirke bu Hudaý, çünki Hudaý Tagalaň sypaty bi. Her kimiň sesini her ýerden eşitmeklik. Bu bir gürrüň. Emma gabryň ýakyndan bir adam öli eşitýär etigat bilen, şu gabryň başynda gelip bir adam, eý falany, Senden doga edewür Hudaýdan diýmeklik, ýaňy Hanefi mezhebiň fukahalarynyň aýdanyny okyp berdim-a, bi hiç unwan dogry däl. Emma aýa şyňa-da fetwaýy şirk berilýärmi? Hä, şul amal hylaf sünnet, bedgat, haram iş, najaýyz zat, ulamalaň eger şu etigady bar şeýle-şeýle etýär diýip aýtsa, köfür diýip-de aýdany bar. Emma nauzbilla, bir adam galat pikir ýüzünden we-de baryp gabyrdan eý falany sen maňa ber diýmek dä-hä. Bu ki belkul nauzbilla barahym batyl zat. Baryp şoňa doga edewer sende diýmeklik, Hanefi mezhebiň ulamalary ýa okyp berdim, şuny red edipdirler. Emma aýa şu amala şirk diýilýärmi? Hä, şul amalyň dogry dälligine, najaýyzlygyna, halaf sünnetligine, bedgatlygyna, günäligine hiç bir musulman dogan şek ýok. Emma şu amala şirk diýip aýdylmaýar. Näpürüm Allama Leknewi rahmetullahi aleý Daşdan çagyrýana şirk diýip syrahadan aýdady, biz-de okydyk, aýtdyk şony. Ýakyndan baryp sen doga edewer diýse, şu amalyň halaf şerigine, bedgatlygyna, halaf sünnetligine, najaýyzlygyna gürrüň ýok. Emma bir musulman şeýtse, şuňa şirk diýilmeýär. Musulman dogan edip duran işini dogry däl. Onda käzan aýtýar-da, hop şirk diýip aýdaýyl-la biz diýýär. Goý musulmanlar gaçsyn diýýär. Musulman dogan bir zada şirk diýmekligiň yzynda oňa muşrik diýmekligi çekip getirýär, bilmeýän adam hakynda. Şu günki günde musulman dogan Badaşy biziň öz aramyzda entejik biri bolsa falany muşrik bolupdyr. Falany kafir bolupdyr. Bir adama muşrik kafir diýmeklik o nauzbilla eger-de şo jüre bolmasa, sen özüň kafir etýär, özüň muşrik etýär. Onuň şu taýdan şüpürüm fetwa berýärler bar biziň aramyzda. Musulman dogan, aýtdym ha barha gürläp aýtýan. Bilkul dogry zat däl. Emma şu amal eger haýsy bir musulman ylymsyzlyk ýüzünden bir gabryň başyna baryp-da sen-de doga edewer diýip aýtmaklygy musulman dogan şul amala Tarapa nauzubilla sen müşrik bolduň, kafir bolduň diýip fetwa bermek dogry däl. Men zurusy näme üçin aýtýan? Ki nauzubilla mabada sen özüne birini bara bir hak düşündirjek bolup barşyňa gaty aýdyp özüň dinden çykama. Sen tarapy müşrik diýseň nauzubilla müşrik bolmasa özüň müşrik bolýaň, kafir diýseň kafir bolmasa özüň kafir bolýaň. Şu tazyna habardar bolmaly. Ýogsam men aýdyp durun bir iki teleke barjak bolsa şony gaýtarmaly. Emma hä, dogry suratynda gaýtarmaly. Hätmin sen mana ony aňry başyna eltip balahym nauzubilla, öz din-diýanatyňy hatara oklamaly däl musulman dogan. Bir at okajak bolsam munda okyň. Hulasul Fetawa 4-nji jildinde 334-nji sefesinde Allah Millekni rahmetullahi aleyh Şuň üstüne gürrüň edipdir, öli eşitýärmi, eşitmeýärligiň üstüne. Onda ştada şony baryp, awala şunuň üstüne gürrüň edipdir-de ki, bir diri bagan bir adam weliligi belli bolsa, öz arasynda hudaýlyklygy belli bolsa, baryp doga etdirmeklik bu bir Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölenden soň Hazreti Omar, Hazreti Abbasa doga etdiripdir. Munda bir hiç irat ýok, munda bir müşkil ýok diýip. Bir wakaýam bir zat, muňa hiç kim yhtilafy ýok. Emma ki ýok, nauzbillah, soňram ölenden soňra baryp şoň gabryny başyp Doga etdirmeklik ýene bir zat, sen doga edewer, sen-de falan zat edewer. Ýa, şoňa bara hem şopar bak aýtmaklyk şeýle bir zat, in dessur der gurun salasate meşhudun leha. Gurun salasada Pygamber wagtynda şeýle bir zat, gabryň başyna baryp bar doga etdirmek bolsun, sen doga edewer diýmeklik, şi Pygamber wagtynda ýok zat, sahabalaryň wagtynda ýok zat, tabeileriň wagtynda ýok zat, tebi tabeileriň wagtynda ýok zat. Ve zamani mujtehidin ýafte neşödi. Mujtehidleň wagtynda da şeýle bir zat ýok zat külli musulmanyň. Benan aleyh. Ekser fukaýy hanefiýe derin bare muhtelefan ki öli eşitýärmi eşitmeýäniň hakynda hanefi mezhebiniň ulamalary näme tefawut raý bar. Ekser gail ademe jewazan berin bena ki sema muta sabit nis. Ki öli eşitmeýänligi öliň eşitmeýänligi ekser fukaýy hanefi şuny aýdypdyr diýýär. Ýöne hanefi mezhebiniň fukalarynyň köpüsi nirek gidilýär? Öli eşitmeýär diýip aýdypdyrlar diýýär. Onşa mebnasyna görä, çünki der Kitabul Iman Fethül Kadirde, Haşiýe Hidaýede, Ondan soň Şerh-i Kenzde, Şerh-i Hidaýede, Durr-i Muhtarda we şu bir başyky fetawalarda serahaten we işaraten neweşdäs, her ki hahat bebinet we wazeh bat ki hemin mezheb ekser fukaha gabyl fetwaýy zamana. Sä öli eşitýär, eşitmeýär diýip munuň hakynda tefawuty raý bar. We şu suratynda barahym nauzbillah barypdy barahym Gabryň başynda, Eý, falany, sen-de doga edewer diýip aýtmaklygyň hakynda bäzen bir adamlar şeý diýseň onda bolýa-da diýenler bar, be hiç ondan ol gabyl fetwa däl musulman dogan, belki fetwaşy öli belkul eşitmeýär. Belki bar ahyr şuňa görä fetwa bermeli diýipdir. Hä, öli haýsy bir kefi, haýsy bir wagtda ahadyslerde gelşine görä Hudaý Taala eşitdirse, oňa hiç kim gürrüň ýok musulman dogan. Oň şony şu taýdan şuň hakynda habardar bolmaly. Iki agyzda gürrüň bereýin. Tewessulyň hakynda. Tewessula hiç bir ehli sünnet müňkür däl. Tewessul bil iman wal a'malis saliha asl. Tewessul bil iman. Rabbana amanna. Tewessulla wada Hudaýa sygynylýar. Tewessulla Hudaýdan gaýry sygynylmaýar. Rabbana amanna. Ýa Allah biz saňa iman getirdik. Fagfir lana zunubana. Biziň günälerimizi bagyşla. Imanyňy ara salýarsyň. Allah Taalaň Welillahil esmaul husna feduuhu biha. Allah Taalaň owadan owadan atlary bar. Ya Rahman, Ya Kerim, Ya Allahullazi la ilaha illa ente ar-Rahmanur Rahim. Entel Melikul Kuddusus Selamul Mu'minul Muheyminul Azizul Cebbarul Mutekebbir. El Halikul Bariul Musawwirul Gaffarul Kahharul Wahhab. Er-Razzakul Fettahul Alim. Ýa El-Kabidul Basitul Hafidul Rafiul Muizzul Muzillus Semiul Basir. Şu forum Hudaý sen owadan atlaryna ýa Allah men sen owadan atlaryňa sygynýan. Sen owadan atlaryň ara salyp dileýän diýip Hudaý Taaladan dilemeli. Ondan bärde-de bil a'maly saliha wa. Amaly saliha tewessül etýärsiň. Pygamber aleyhisselam ýaňky Buhari Buharyda gelýär. Bir üç neferiň dessanyny aýdypdyr. Ki şo tada şolaň Üç bolup dost bolup aýlanyp gelip beren bir gatydan ýagyn ýagýar, dagyň kewene gaçyp atýarlar. Depeden Allaň emrine daş togalanypdyr, gelip gapak bolýar. Näme etjeklerini bilmeýärler. Daş gapyda dur, ola garyň içinde, näce çykmaly, näpurny hak etmeli, nejatly ýeri ýok. Näme edeýli? Onda diýäwedi, her kim Hudaý üçin bir gaw eden işi bardyr diýe. Şony ara salyp Hudaýdan dilesin diýipdir. Osam şondan biri doga etmändir, ýa Alla men çopan, Mundan öýe baramda ene-atamy öwünçäk gandyrýardym, soňram oglanşamy gandyrýardym. Bir gün men gijäräk galyp bardym, şuparrak bolup bardym. Görsem ene-atam ýatanmyşdyk, oglanşaglary bir hom ýatyryp, ta daň atýança ýa-la ene-atamyň aýak ujunda men dik durdum. Ýa Alla, şony men sen razy bolsun diýip etdim. Şundan ýa Alla razy bolan bolsaň, şuparym kynçylyga tut. Ýa Alla, şu amalym ara salýan, tewessül bil a'mal salyha diýen şi. Ýa Alla, men şu işi sen diýip etdim. Sen razy bolsun diýip etdim. Ýa Alla sen şundan razy bolan bolsaň, bize ýa Alla ýol aç diýip doga edende, daş birazajyk süýşdi diýýär Allaň emrine. Ikilenji doga etdi diýýär Alla men bir tajir adam, karger tutýan, meň ýanymda gidip gelip duralla bar, bir gün ne ikindini agşam ara bir kargeriň hakyny beremde, bu meňki däl diýip oklap goýberdi diýýär. Men-de niýet etdim şony taklaýyn, we şu nägadar sermaýa bolsa şuňa bir gün öwrüp bereýin. We şu suratynda bar ahym ýaňky bir näçe wagt geçýär, bu bir sür goýun bolýar, bir sür sygyr bolýar, köp mal bolupdyr diýýär. Ha, onsoňam bir wagt diýen geçsin aňkaý ha ki bir gün hakly adam geçip gelýärkä, aý şuňa baraýyn-da men hakym bersin diýip, belkim Allah berasyn ol güne almadym diýip gelende, şeýle şeýle orda häki adam tanyýa, şol adam ogşawa, men hakym ber diýende, şol sür goýun, şu sür sygyr hemmesi seňki, çoban bilen seňki diýipdir diýen. Şu bir elfazlar we hemme elfazlar ýadymda däl. Şu mefhumda. Ýaňky adam gaharlanýar, sen meni masgara etýäň, ýok. Ine çynym bilen. Berk göberdi, ýa Allah men şol işi saňa dogurdyrjak bolup etdim. Sözümde durjak bolup etdim, ähdimde durjak bolup etdim, ýa Alla. Şol işimden razy bolan bolsaň, ýa Rabbi Alla şil bir giňişlik ber diýe, doga etýärler, daş biraz sowulýar. Üçlenji-de doga etýär, jawan oglan, o-da bir baý oglanmyşdyk, ýa Alla, men agamyň gyzy bardy, hemişe telekä çagyradym, kabul etmerdi, bir ýyl açlyk düşýärmi, gaty bir horluk düşýärmi, ýa şoňa kerrek pul berýär, hawa, o şony razy etdi diýýär şol işe. Men şol işi razy etdim. Ol bir suraty ki, erkek adam öz zenanynyň öňünde oturýar. Şo suratda oturamda, şo telewizýa barjak boldukam, şo agamyň gyzy maňa Allahdan gork diýip aýtdy diýýär. Allanyň baglap goýan zadyny Allanyň emri bilen, nikasy bilen aç diýip, şo Allahdan gork diýip aýdanda, şo tolkun urup duran şehwetimiň öňünde, Ýa Alla, seň adyňdan gorkup, ýa Alla, men şol işden el çekdim, ýa Rabbi Alla, eger şol işden razy bolan bolsaň, men şony senden gorkup etdim, ýa Rabbi Alla, şol işden razy bolan bolsaň, ýa Alla, şuny daşy biziň başymyzdan saw diýip-de doga edende, daş Allaň emrine sawuldy diýýär. Şoňa meňzeş musulman dogan, tewessül etmeli, iki rekat nefil namaz oky, ýetime kömekleş, köprä kömekleş, metjide kömekleş, eneňe kömekleş, doganyňa kömekleş, haýsy bir kömek bermeli ýere kömek beriň, oturdan doga ediň, ýa Alla men şuny senden çynyp etdim. Hiç kimde bilmesin başarsaňyz. Başardygyňdan basyrgyla basyrgyla diýeli. Ha, bir ýetimiň kellesini sypalasaň-da, haýsy bir haýyr iş etseň-de, şuny ara salyp Hudaý Tagaladan diläp, ýa Alla, men şuny senden çynyp etdim, ýa Rabbel Alemin. Sen şondan razy bolan bolsaň, ýa Alla men şuny sen razy bolasyn diýip etdim. Ýa Alla sen ahsan et. Ýa Alla şu men dogamy kabul et. Şuňa diýerler tewessul bil a'mali salihe diýerler. O nihaýetinde näme? Ol awakçy sesä geçen gürrüň-ä. Ýa Alla, öwlüýalaryň hormatyna men öwlüýalara gowurýan, pygamberlere muhabbetim bar, şehitlere hormat muhabbetim bar, öwlüýalara muhabbetim bar. Ýa Alla, men özüme saňa bir amal eder ýalak amalym ýok. Ýa Alla, şolaň amalynyň hormatyna, şolaň gowulygynyň hormatyna, ki şolar seniň dostuň, ýa Alla, men şolary gowurýan. Şu Alla öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna, şu suratynda ýa Rabbel Alemin Malahym, sen men dogamy kabul et diýip aýtmaklyk musulman dogan. Hä, şu bar ahym şu suratynda muňa-da bir jawaz bar, gonjaýyş bar. Bir adam etse edasyn, munda bir müşkil ýok. Şu suratynda indi bir şo bir muň hakynda bir galan gürrüň ýok. Tagryban men köpüsini aýdyp bardym. Onuň şo taýda muhterem kary musulman doganym, sen elhamdülillah köp adam uly Türkmenistanyň nagadyr siziň yzyňyz düşüp gelýärler. Mübarek bolsun size ynsanlar. Siziň yzyňyz düşsünler musulman dogan. Ha, siz tacı ser boluň. Ha, siz biziň-de tazy serimiz boluň. Siz geliň bize-de baş boluň. Biziň-de rahnymamyz boluň. Emma rahnyma boljak bolsaň ine, şu Kurany, hadis bolsun, fykh bolsun, Hanefi mezhebiň ulamalaryna görä, fukahalaryna görä, mujtehitlerine görä biz düşüneli, arada yhlaf ýok musulman dogan. Hiç bir yhlaf ýok. Sen taam meýit bolsun, gör bolsun, dil bolsun. Şu gürrüňi ki Türkmenistanda ýok. Nere 50-60 tane gürrüň bar. Siz fikir etýän taam meýitiň gürrüňi diýýärsiňiz. Türkmenistanyň sen şu wagt din diýanat diýip şu arada bar ahim bolup duran işler biz oturyp sanadyk 50-60 däne gürrüň bar dogruja togap diýip edilip dur setde setde öz günä bolup duranda. Bir de, iki de, üç de o. Şu külli zendigimiziň özüm bediga talygyny. Ertden agşama Hudaý diýip, Hudaý Tagalaň diýenini etjek bolýar, pygamberini ters etýär. Doga etýär, pygamberini ters etýär. Sadaka berýär, pygamberini ters etýär. Toý tutýar, pygamberini ters etýär. Ýa tutýar, pygamberini ters tutýar. Oglanjygymy bol diýip hoş boljak bolýar, pygamberini ters tutýar. Şoňa meňzeş musulman. Kuran ders beripdi, Kuran. Düýn öňün ýaňy filmini goýdular. Bagyşla, ekisini goýdular. Kuran ders beripdi. Hajy ahun ahulla bilen syrahatdan ru der ru. Ony muny da getirip Getirip şu taýda oturdyp. E, sen şoňa namys etmelilämi ahym bizi? Sen namysyň gelip indi erkek öňünde oturma boldumy? Ne ardy perde bar, ne zat bar, baba Kurana tersi. Bar 53-nji aýat sureyi Ahzab barda oky. Ve iza sa'altumuhunna mata'a ey pygamber Eý musulmanlar, we iza sa'altumuhunna mata'a, pygamberiň heleýlerinden bir işiňiz bolup bir zat soramaly bolsaňyz, bir zat gerek bolup baran bolsaňyz, fas'aluhunna min wara'i hijab, perdäň yzyndan soraň. Kimiň kelamy şu? Hudaý Taala aýdypdyr. Ýo, Hajy ahun, ýüregiň dogry bolsun. Ýürek ýerinden Allah şoň ýerinde näme diýipdir? Zalikum atharu liqulubikum diýipdir. Şu siziň ýürekleriňizi arassarak. Siz erkekleriň-de we kulubihinne, zenanalaryň-da ýüregi ýaradan Allah Taala şeý diýipdi. Osam näme Hajy ahun, ne Hajy ahun? Hajy ahun ne? Ahun aga aýtdy diýe. Şuny biliň, her lybasda, her senfde, her şogulda, hawa, her jemaatda gollaby bar musulman dogan. Ahun molla-da şu suratynda. Düýn öňňünde şu ýoluň ugrunda birini gördüm-de, myşlap dur, ol okan selle geýipdir, şeş-şeýle sakgal, men bilýän şol iki ýyl okaýanak dogry. Şu iki ýyl ahun molla şu okaýanak. Bir sogan satyp beren biriniň birini, kertun ýygnap satyp beren birini getirýärler ahun etýärler, myşlap dur ýoluň ugrunda. Seni gözlände-de burnuny göňe tutýar. Içimden diýdim, haýp biz diýdim, gorkak etipdirler diýdim. Her ýumrugyňa palança million bermeli. Ýogsam burnuna uradam şo duranyň bar agym. Diýana tegezek galsa. Burny saňa beýläk tutan kişi bolýar. Bir topar bir milletiň ymamy, hawa, ne din diýanatdan kelle çykarýar, ne kelle çykarýar, ne ejaza berýär. Hawasy-da hawa dä, ertir-de barahym, şulardan maňa milletiň muhtadaty bolar. Kim şu hyýanat edigili? Şu hyýanaty şular edigilki ýalandan ahun edipdirler. Lagyl ylym ýokmy? Edep bolsa mişik arada. Seniňki ylmyň ýok dämi? Men diýme mende ylym bar diýip. Mende bir zerre ylym bar elhamdülillah. Bir zerresi bar ýöne. Ussatlaryň huzurynda oturyp öwrendim. Edep bolsa mişik bol arada. Sen lagyl bileňak dämi? Hajy ahun bilýän bolsa gel. Dert men haýsy birini aýdaýyn ahym. Allah temjem towfik bersin. Musulman doganlarym, hakyky ýol maňa saňa Hanefi mezhep. Iki zat ediň. Bir, doga ediň, ýa Allah halysana bize ýa Allah oda goýdular diý. Her kim bir zat diýýär, bize näme etjegini Ýa Allah maňa dogryny köket. Ýa Allah maňa halys ýol köket. Ýa Allah maňa ol bir ýoly köket, ki sen şona ryzaýatyň bolsun ýa Rabbil Alamin. Maňa köket ýa Allah, men doga etşini. Hudaý Taala özi boýun alypdyr. We ýehdi ileýhi men enab. We ýehdi men ýunib. Her kim enabaty bolsa, ýalbarmasy bolsa, şo Rabbim Allah tebarek we taala ýedi gat asman, ýedi gat ýeriň içinden daşyndan hemme zatdan habar bar. Bendeleň ýüreklerinden habar bar. Eger dogry kast bolsa Allah taala hidaýat etjek diýipdir. Ikilenjiden-de tahkyk et, Hanefi mezhep näme diýipdir? Hajy ahun maňa Hanefi mezhepden ýazyp berdi. Bir Hudaýa sygynmalyny bize näme Ymam Azamdan aýdyp berdik. Hanefi mezhepden bize aýdyp berdi. Ha, haýsy bir edilmeli edilmeli mezhepde şuňa delil bar musulman dogan. Her bir zada delil bar. Hiç bir zady ýok Hanefi mezhebiň ulemalary şu aýtman goýmasyn musulman dogan. Biziň hakymyzda doga ediň inşallah taala. Men umyt bar ýani gaty. Hudaý taala men umydym bar. Ki bir hakyky Hanefi mezhebe görä amal etýän adamlar ýok däl mantagada. Ýüze çykdyldy. Hakky nemudar bolsun, millet pahyr allanyp gezip ýe. Aglap gürrüň beripdi, allap gürrüň beripdi. Men görüp durun özüm. Sellesi şeş şeýle ahunçylyga getiripdirler. Heýkel diýseň bar, men iki barabarym. Pygamber aleyhissalatu vesselam meýdany mähşerde ýaranlarynyň bir mugdarynyň öňünden çykýar. Olar jähenneme garşy alyp barýarlar. Bile meň ýaranym, bile meň ýaranym diýip, baryp şonda sežde edip, şolar diläp alýar diýýär. Ştat ýalan şoň. Şu yzyn ýalan allap dur şo. Şonda Pygamber aleyhisselam Seýi Buharyň hadysy. Biz dyzbe-dyz oturyp Seýi Buharyň iki jelini ders alan adam elhamdülillah. Men bilip durun aşa allap dur. Men haýatyň daşynda dur, namart men allap dur diýen. Pygamber Hudaý sallallahu şo taýda näme etýär? Wagty ummatynyň bir mugdaryny, ýaranlarynyň bir mugdaryny jähenneme garşy alyp barýar hala, öňünden çykjak, o sahabi, o sahabi, ýa Allah bile meň ýaranym ýalak, bile meň ýaranym ýalak, ýa Allah bile meň ýaranym, bile nirä alyp barýarlar? Jähenneme garşy alyp barýarlar. Şonda Allah tarapdan näme diýilse gowy? Inneke la tedri ma ahdathu ba'dak. Sen bilmeýäň bula benamy sünni, benamy ehli sünnet senden soňra näme näme etdiler. Seň habaryň ýok, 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 bedgatlar döretdiler diýipdir. Pygamberimiz näme diýýär? Suhkan limen ba'di. Gitsin ýok bolsun. Awarrak gitsin diýen ýalak. Daş bolsun. Ol ki meni Resulyň sünnetini goýup, özünden ýol çykarypdyr diýýär. Daş bolsun menden diýýär. Ahun şe şeýle selle bilen, şe şeýle sakgal, heýkelle görseň ilerlekimiz do beraber Allah oty. Nirde Allah oty? Member Resullada Allah oty. Öňünde näçe müň adam oty? Indi sen millete näme bolup düşündirmeli şahun Allah oty. Musulman dogan her kime ynanmaň. Maňa da ynanmaň. Sen şu ýumruk duwelle bara, şu ýumruk duwupdyrlar. Biziň alyp barýan ýolumyz hak. Sen şu barmagy, şu başam barmakdan tut, gaňyrda gör şuny. Şu gaňyr gataňrajyk çykarsyň şundan. Şuň içinden Hanefi mezhep çyksa, şol hak şo. Hanefi mezhep çykmasa musulman dogan nahak şo maňa saňa. Ýok zatçy arada. Şu ýalandan ämin, ämin, ämin diýip barahym, biz barahym şu betbagty ýoklugyny. Ýalandan ämin diýerler. Kabul et ýalla. Allah näme kabul etmeli? Näme kabul etmeli? Sen şerigatyň tersine bir iş etdiň, Hudaý şony kabul etsinmi? Doga edeliň inşallah. Allah tebaraka hemmämize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.